Salam hormatly teletomoshaçylar. Men Türkmenistanyň Milli Bilim Institutynyň Informatika we Informatsion Kommunikasiýon Tehnologiýalar bölüminiň uly ilmi işgäri Mamuly Filyat. Hemmäniň bilşiňiz ýaly häzirki wagtda maglumat artyş tehnologiýalary ýurdumyzda giňden peýdalanýar. Şol bilen baglanyşyk hem durly maglumat aragatnaşyk ulgamlar döredilýär. Bizim şu anki geçecek temamız hem şolar bilen baglanyşyk bolar. Ýagny kompýuter torlary barada, olaryň gurulşy barada, hem de olaryň taryhy barada gysgaça durup geçeriz. Kompýuterlaryň arasyndaky torlaryň taryhy boýunça kompýuterler her ýyldan kämilleşmek esasynda çalışan hasaplamalary amala aşyrmak bilen bilelikde uzak aralyklara maglumatlar ugratmak hem de uzak aralıklardan maglumatlar kabul etmek ýaly soraglary özüňe goýup başlaýar. Hem de şoň bilen baglanyşyk hem Amerikan Birleşen Ştatlarynda uzak aralıklardan maglumatlaryny ugratmak hem de olary kabul etmek bilen baglanyşykly ilkinji kompýuter tory döredilýär. Ýani kompýuter tory döredilende ol 1969-njy ýylda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň goranmak ministrligi tarapyndan ýörüti himayet etmek bilen döredilýär. Hem de degişli wagtyň içinde ýörüti goranmak esaslaryny maglumat aragatnaşyk üçin etmeklik üçin peýdalanýar. Ýani berde suratdan görüşiňiz ýaly ilkinji döwletiň çägindäki lokal tor döredilýär. Ýagny berden görüşiňiz ýaly döwletiň bir çäginden beýleki çägine çenli kompýuter tory lokal tor çekilýär. Kompýuter torlaryň taryhyny laýyklykda ilkinji lokal tor döredilenine görüşiňiz ýaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatynyň Massachusetts ştatyna aralygyny gurnalýar. Berden görüşiňiz ýaly aralykda hökmani ýagdaýda iki sany bir-birine paralel görnüşde kabelden esasynda torlar gurnalýar. Ýagny senin bir torun birine, ýani kabelin birine zeper ýeten ýagdaýyna beýleki kabelin kömegi bilen maglumat aragatnaşygyny üçin edip durar ýaly. Berde onuň wagtyň geçmegi bilen, ýani kompýuter torlarynyň kämilleşmegi esasynda kompýuter torlaryň häzirki wagtda bir näçe görnüşleri ýüze çykýar. Şolaryň esasynda hem häzirki wagtda giňden peýdalanýan kompýuter torlary hem bar. Olarda berde görüşiňiz ýaly kompýuter torlaryň görnüşleri görkezilýär hem de häsiýetlendirilýär. Ýagny kompýuter tor diýmek bu esasan hem hasaplaýjy enjamlaryň kompýuterlaryň ýagny serwerlaryň, kommutatorlaryň hem de IO tehnologiýalaryň arasynda maglumat alşaryşy üçin edýän ulgamy düşünilýär. Häzirki wagtda kompýuter torlarynyň esasan hem ulanýaşy boýunça şu görnüşlere bölünýär. Ýagny ban torlar, pan torlar, lan torlar, kan torlar, man torlar hem de wan torlar. Häzir bu her bir toruň üstünde aýratynlykda durup geçer. Ýagny her bir toruň öz edýän işine hem de ýerini ýetirýän amallaryna laýyklykda dürli görnüşlere bölünýär hem de bir-birinden tapawutlanýarlar. Gelin olaň üstünde durup geçelim. Bantor bu İngilizceden terjime edilende body area network diýilýär. Ýagny adamyň bedenine ornaşdyrylan ýa-da adamyň bedenine ýörüti enjamlary ýelmeşdirilen görnüşünde maglumat aragatnaşyk üçin edýän enjamlaryň torlaryny düşünilýär. Bular ýaly torlar häzirki wagtda esasan hem lukmançylykda giňden peýdalanýar. Ýagny bu enjamlaryň signal paýlaş aralygy boýunça, uzaklygy boýunça gaty ulýar. Ýagny 1 metrden 2 metr aralyga çenli bolup bilýärler. Şoň esasynda hem ýörüti adamyň saglyk ýagdaýyny, ýagny hastanyň saglyk ýagdaýyny anyklamaklygy üçin, ýagny degişli kesitlemeler, degişli häsiýetnamalar bermeklik üçin ýörüti enjamlary adam bedenine ornaşdyrýarlar da degişli ýörüti enjamlaryň kömegi bilen onuň ýagdaýy barada degişli maglumatlary alyp durýarlar. Suratdan görüşiňiz ýaly ban torlaryň ýörüti işleýişi görkezilýär. Berde birinji bölümde görüşiňiz ýaly adam bedenine ornaşdyrylan ýörüti enjamlaryň kömegi bilen ýagny görkezilýär. Ýagny bedeniň içine ornaşdyrylan enjamlar, ýagny olaryň signal paýlaş ukyby hem de bedeniň daşynda ornaşdyrylan berde suraty görüşiňiz ýaly gyzyl bellikler bilen bellenen bedeniň daşynda ornaşdyrylan ýörüti enjamlaryň kömegi bilen maglumatlar bir-biri bilen sadlaşly işleýärler, degişli enjamlary öz maglumatlaryny paýlaýarlar. Berden görüşiňiz ýaly ýörüti kabul edijiniň kömegi bilen degişli, ýani adam bedenine ornaşdyrylan enjamlaryň signal berjilik ukyby boýunça ýörüti kabul ediji enjam kömegi bilen gaýtadan işleýiji enjamy ugradylýar hem de gaýtadan işleýiji enjamyň ýörüti şular ýaly ýörüti signal paýlaş hem de kabul ediljilik görnüşler bilen, ýagny 3G ulgamy, 4G ulgamy ýa-da Wi-Fi ulgamlaryny peýdalanmak bilen
degişli Luqmanyň kompýuteryna maglumatlaryny ugry diýerler. Berde görşüňe diýäli adam bedenine ýöretişler ýaly enjamlar ornaşdyryp onuň saglyk ýagdaýy bardy. Ýani mysal üçin ýönekeý misallar adamyň gan basyşyny hem de onuň degişli dem alyş ýollarynyň kadaly işleşini ýa-da degişli kadaly hereketini dol ýagdaýda anyklap degişli kesgitlemeleri berip bolýar. Ýani esenlik bir yaramaz ýagdaýlaryň ýüze çykmak esasında hem şolaryň öňüne almaklygy üçin şolar ýaly enjam peýdalanmak bilen adamyň saglyk ýagdaýyny öňünden çaklamak bilen oňa degişli maslahatlar berip degişli saglyk ýagdaýyny dikiltmek üçin giňden peýdalanylýar. Biziň indiki torumuz bu Pantor diýip adlandyrylýar. Ýagny Pantory doly terjime edilende bu personal area network diýip adlandyrylýar. Ýagny bir ulanjygynyň şahsy öz tory misalyny düşündirip bolar. Ýagny suratdan görüşiňiz ýaly bir ulanjygynyň şahsy tory bolany esenlik bir ulanjy ýöreýti özüniň şahsy kompýuteryny ýa-da öz notebookyny peýdalanmak bilen degişli bir näçe enjamlar ýagny bir otogyň içinde özüne degişli Wi-Fi ýa-da Bluetooth signallaryny kabul edip bilji ýa-da urat bilji enjamlaryny degişli bir tora birleşdirýärdi. Şolaryň içinde degişli maglumat alçaşygyny amala aşyryp bilýär. Suratdan görüşiňiz ýaly şu wagtky ýagdaýda ýöreýti notebook kompýuteryň kömegi bilen degişli Wi-Fi signalyny paýlamak bilen ol özüne ýakyn ýerleşen ýöreýti Wi-Fi printerlary, planşetleri ýa-da ýöreýti smartfon telefonlary birleşdirmek bilen degişli maglumat alçaşy üçin edip bilýärler. Şolar ýaly torlary hem pantorlar ýa-da şahsy kompýuter tory diýip düşündirip aýdyp bolýar. Biziň indiki torumuz LAN tor diýip adlandyrylýar, ýagny Local Area Network diýilýär. Bu esasan hem bir otogyň içinde ýa-da bir binanyň içinde ulanýan torlara düşünilýär. Ýagny bu torlar özüniň gowrumy boýunça käm bir uly däl, ýagny degişli bir binada has uly gowrumy bir binada ýa-da bir edaranyň içinde peýdalanyp bilýär. Hem de bu ýapyk görnüşli torlar bolýar, ýagny daşyna çykanok hem de daşyndan maglumat girenok. Bular ýa torlar elbetde edaranyň içinde ýa-da bir binanyň içinde bolany sebäpli howpsuzlyk taýdan hem degişli ýagdaýlarda gorulan, ýagny daşyndan hiç kili tor ulgam gelmedkä ýa-da internet ulgam gelmedkä ýagdaýda edaranyň içki howpsuzlygyny şolar ýaly torlaryň kömegi bilen üçin edip bolýarlar. Berde suraty ünsberýän bolsaňyz, suratda 3 gatly bina ibaret, ýagny berde görüşiňiz ýaly her gatda degişli kompýuter ulgamlarynyň peýdalanmagy esasynda ýöreýti ne görýän bolsaňyz gök çyzyklar bilen geçýän ýöreýti kabel ugurlary görkezilýär hem de her bir kompýutera, her bir enjama ýagny IP telewizion ýa-da IP telefoniýa görnüşlerini degişli ýöreýti kabel ulgamlar çekilen hem de şu kabel ulgamlaryň içinde hem edara boýunça ýöreýti awtomatik usulla maglumat alşaşy üçin edilýär. Berde görüşiňiz ýaly aşaky bölümde ýagny birinji gatyny ýöreýti server ulgamy ýerleşdirilýär. Şolar ýaly server kompýuterler şu ähli edara boýunça kompýuterlaryň amala aşyrýan öz işlerini ýani degişli maglumatdan uğratmak, degişli maglumatdan kabul etmek işlerini ähli kompýuterlaryň edýän işini şu server ulgamlary jogap berýärler hem de degişli şolar ýaly işleri amala aşyrmaklygy mümkinçilik berýärler. Biziň indiki torumuz kantorlar diýip adlandyrylýar, ýagny Campus Area Network diýip aýdylýar. Bu türkmençe terjime edilip aýdylanyna özara ýakyn ýerleşen binalary bir tora birleşdirmekligi gözüňe tutulýar. Ýagny kantorlarda esasan hem suratda görüşiňiz ýaly ýönekeý şeýlerek misallar, ýagny esenlik bir ýokary okuw jaýynyň özara ýakyn ýerleşen binalaryny birleşdirmekligi üçin peýdalanan torlary misal kim getirip bolýar. Ýagny degişli ýokary okuw jaýynyň baş binasyny, umumy ýaşaýyş jaýyny, kitapxanasyny we şoňa meňzeş binalaryny özara ýakyn ýerleşen binalar özara birleşdirip degişli tory esaslandyrmak esasynda hem kampus toruny döretip bolýar. Biziň indiki torumuz MAN torlar diýip adlandyrylýar, ýagny Metropolitan Area Network diýilýär. Türkmençe terjime edilende bu ýönekeý misaly şäher ara torlar diýilýär. Bular ýa torlar esasan hem şäherlerde, etraplarda hem de degişli owalarda giňden peýdalanýar. Şol wagtyň özünde hem döwletiň çägine hem bular ýa torlary giňden peýdalanyp bolýar. Eger suraty ünsbersek, misal üçin bir şäheriň içinde dürli görnüşli aýdaly binalar birleşdirmek mümkinçilik hem bar, ýagny şu torlaryň kömegi bilen berde görüşiňiz ýaly bu bölümde ýöreýti iş öwürlük binalaryny, soňra dürli zawod fabriklaryny hem de şäheriň içindäki hasahanalary hem de umumy ýaşaýyş jaý toplumlaryny özara birleşdirmek esasynda bütöwi şäheriň içinde ýerleşen
edaralary, binalar birleşdirmek esasında ýöreýte şäherara torlary döret bolýar hem-de degişli avtomatik usuly özara maglumat alşyş üçinçiligini amal aşyryp bolýar. Biziň indiki torumuz WAN tor diýip adlandyrylýar, ýagny başgaça aýdylanda bu Wide Area Network, ýagny biziň ählimizden ulanýan internet torumuz. Bular ýa torlar özüniň daşarlyklary maglumatlary ugratmak, hem-de daşarlyklardan maglumatlar kabul edilmek mümkinçiligi bilen tapawutlanýar. Ýagny internet bu ählimum, ýagny bütün dünýäde ulanylýan torlaryň düzümine ýerýär. Ýagny internetiň kömegi bilen biz dünýäniň islenip künjegine öz maglumatymyzy ugratyp bilýäris, hem-de islenip künjegine öz maglumatymyzy ýa-da degişli maglumatlary özümize alyp ýükläp bilýäris. Şoreal misaly hem bütün dünýä boýunça islenip ulanjy internet ulgamyny berip esasında degişli maglumatlary okap bilýär, görüp bilýär hem-de özüne ýükläp alyp bilýär. Şeýlelikde bir kiçirek misal görnüşde LAN torlary barda durup geçelik. Ýa-ni belläp geçdik, ýagny LAN torlar bu bir otogyň içinde ýa-da bir binada ýerleşdirilýär diýip belläp geçdik. Biz hem öz gezegimizde 2 sany kompýuter enjamlaryny almak bilen özara ýöreýte kiçirek LAN toruny döretmek esasında hem amal aşyryp bilýäris. Ýagny şular ýaly tejribe misalyny aýdaly 2 kompýuter özara maglumat alşyşy üçin etmeli bolsun diýip misal getirelim. Ýagny berden suratdan görüşiňiz ýaly kompýuter ulgamy düzümini öňe belläp geçdik. Ýagny maglumatlar bir-birine geçirenlerini kompýuter ýöreýte ikilik koddy amal aşyrýar. Ýagny ol 0 ýa-da 1 kod bolup bilýär. Şolaryň esasynda hem maglumatlar kompýuterler bir-birine geçirenler edil şo misaly maglumatlar geçirýärler, hem de şo misaly maglumatlary kabul edip bilýärler. Gelin şonu tejribe misaly 2 kompýuteryň arasynda kiçirek LAN toruny, ýagny lokal tory döredelim. Onun üçin şular ýaly tejribe misaly bize hökmany ýagdaýda 2 sany kompýuter zerur, ýagny biziň misalymyzda şumatky ýagdaýda bir kompýuter dur, hem-de degişli ikinji kompýuteri birleşdirmek esasında maglumat alşyşy üçin etip bilýär. Emma maglumat aratyny üçin etmekli üçin 2 kompýuteriň ýöreýte saadlamalaryny ilki bilen gurnamaly bolýar. Gelin şolaryň üstünde tejribe misaly durup geçelim. Ýöreýte 2 kompýuter peýdalananyny ilki bilen bir kompýuteri hökmany ýagdaýda esas kompýuter hökmünde bellemeli. Onuň üçin ýöreýte degişli saadlamalar amal aşyrmaly bolýarlar. Ýagny beýleki kompýuter esas kompýutere birikmekli üçin. Onuň üçin ilki bilen şeýle saadlamalary ýerine ýetireli. Gözlegi bölümünden ýöreýte buýrugyny çagyrýar, ýagny ol şulara görnüşde ýazylýar. Bize şu program üçinçiligi zerur, ýagny bu program üçinçiligini işe goýarmakly üçin seçenjiň sag düýmesini basmak bilen ýöreýte administratorun adyndan programmany işe goýbermeli. Berde görüşiňiz ýa şular ýa penjere ýüze çykýar. Ýagny şu wagtky görkezjek usulum kompýuteriň program üçinçiligini, ýagny hökmany ýagdaýda diňe kompýuter däli beýleki enjamlar hem birleşdirip bilmek mümkinçiligini gazanyp bilýärler. Ýagny adat ýagdaýda şular ýaly operasiýon ulgamyň öz kömekçi hyzmatlaryny peýdalanmak bilen siz kompýuter bilen kompýuter birleşdireňizde içki özünde bar ulgam peýdalansaňyz onu diňe kompýuteriň arasyndaky birikmeler amal aşyryp bilersiňiz. Emma şu wagtky ýagdaýda görkezjek size misalym diňe kompýuterler däli daşynyň dürli printerleri, smartfonlary, planşetleri we şoňa meňzeş Wi-Fi ulgamyny birikdirip bilýän islenik enjamy bir-birine birikdirmek hem de maglumat alşyş üçin edip bilersiňiz. Onun üçin şu ýazylýan bölümleri ünsürseňiz biz ýöreýte degişli kompýutere buýruk kod ýygderligini bilmeli. Onun üçin biz ýazýas. Şeýlelikde eger ünsürenmeseňiz men şular ýaly görnüşde ýöreýte buýruk ýygderligini ýazdym. Ýagny men berde ünsürenmeseňiz degişli Wi-Fi ulgamyň goşmaçy gönümel beýleki enjamlary hem birikdirmeklik üçin şular ýaly kod ýygderligini ýazdym. Ýagny men ýöreýte Wi-Fi adyny Ilyas diýip adlandyrym, ýagny öz adym bilen siz hem öz gedeňizde dürli görnüşli adlar peýdalanıp bilersiňiz hem de onuň parol goragy
şular ýaly görnüşde. Elbette bular ýa parol goragyny mümkinçilik boldugynyň Wi-Fi torlaryna goýmak maslahat berilmeýär. Ýani parol goragy näçe çylşyrymy bolsa, şonça hem howpsuzlyk üçin etmek goýunça ýokary netijeleri gazanyp bolar. Emma men ýöne mysal hökmünde parol goragyny şular ýaly görnüşde goýdum. Ýagny degişli şu kod ýazyp bolandan soňra enter düýmeye bassaňyz sizde hem şular ýa degişli ýargylar çykar. Ýagny bärde bize aýdylýar, ýagny Wi-Fi'ň degişli häsiýetnamalary, ýagny degişli saadamlary üýtgüdürli, ýagny netijeli görnüşde üýtgüdürli. Hemde şular ýaly ýazgy çykyp bolandan soňra siz ýene-de şu görnüşli ýazgyny ýazmaly bolýaňyz. Ýagny Wi-Fi'ň degişli saadamlary üýtgüdip bolandan soňra Wi-Fi nokot birikmesini açmaly buýrugy ýazyp ýene enter düýmeye bassaňyz onda sizde şular ýaly ýazgy çykar, ýagny Wi-Fi birikmesi açyldy diýip. Indi ikinji kompýuterda hem siz hem şular ýaly iýdi giderligi etseňiz, ikinji kompýuteriň ýörüýti Wi-Fi ulgamyny meniň misalymda şu bölüm Wi-Fi ulgamynyň haýsy torlaryň birikme nokotlaryň barlygyny görkezýän bölümine girsek, şu wagtky ýagdaýda menne görünmez, sebäbi bu meniň şahsy kompýuterim, ýagny esas tor hökmünde çykyş edýär. Siz öz beýlek ikinji kompýuter toruňyzy görseňiz, ýani şu bölüme girip görseňiz, sizde şu bölümde meniň misalymda men Ilyas diýip at berdim. Siz hem öz bölüminize näme at berilmeseň onda degişli şol at şu taýdan çykar. Şoň esasynda şoňa ýörütip birikmek arkaly siz şu wagtky ýagdaýda şu esas kompýutere beýleki kompýuter, ikinji kompýuter, goşmaça kompýuter hökmünde birigir. Şeýlelikde biz şu wagtky ýagdaýda iki kompýuteri özara biriktirdik diýip hasaplap bileris. Emma bärde ýene käbir saadlamalary ýerine ýetirmeli, ýagny hökmany ýagdaýda kompýuteriň öz içki IP saadlamalaryny bermeli. Onuň üçin biz şular ýaly ýörüýti torlary görkezýän bölümiň sıçanjyň sag düýmesine basmak bilen ýörüýti saadlamalar bölümini açmaly. Bärde şu bölümine girmek bilen ýanky sizde Wi-Fi ady, mysal üçin meniň misalymda ene şu Wi-Fi ady döretdim, ýagny Ilyas diýen ady. Endi şu bölümde siz ýene sıçanjyň sag düýmesine basmak bilen häsiýetname bölümine girýäs. Size esas zerur ulgamlaryň biri, ýagny esas zerur ugurlaryň biri şu bölüm, ýagny TCP/IP 4-nji görnüşi saýlýas. Bizim misalymyzda adat ýagdaýda siz birinji sapar açýan bolsaňyz şular ýaly tory sizde şular ýaly awtomatik usuly dronlaryny görkezler, ýagny bu bölümlerde hiç zat ýazgylan ýazylmadygy görkezler. Şular ýaly misaly 192 168 bir misal üçin 5. Aşağı bölümi saçanjyň çep düýmesini bir gezek bassaňyz awtomatik usuly ýa degişli öz ýörüti belgiler goýulur. Ine şular ýaly görnüşde şu iki bölümi şeýle doldurmak bilen siz OK düýmeye basmak bilen çykyp bilersiňiz. Edil şular ýaly misaly hem siz beýleki kompýuterde şu iýdigderli gaýtalamaly, ýagny şu bölümden girmek bilen ýene-de şu Wi-Fi toruny tapýaňyzdy, saçanjyň sag düýmesini endi häsiýetnamasyna girýäňiz. Edil beýleki kompýuterde hem şu TCP/IP 4 bölüm tapýaňyzdy, saçanjyň çep düýmesine iki sapar basmak bilen aşağı bölümini, ýagny özümüz salgyn bermek bölümi saýlýasy. Bu bölümde ýa siz üns bermeli, ýagny esas kompýuter eger şu taýda şu iýdigderligi 192 168 bir 5 bölüm berilen bolsa, ýagny siz iň soňky ýazgyny 5 edeňiz ýokda mysal üçin 6 edip bilýäňiz ýa-da 7 edip bilýäňiz. Tapawut ýok. Umuman iki kompýuteriň IP salyglary birmeňdeş bolmaly. Ýagny 192 168 bir 5 beýleki kompýuteriň hem 192 168 bir 5 bolmaly. Sebäbi kompýuterler özara bir-biriniň maglumat alşaşyny sadlaşykly işläp bilmeýärler. Şoň esasynda hem degişli siz şundan uly ýa-da kiçi görnüşli sanlaryny saýlap OK düýmeye basmak bilen degişli iýdigderlikleri amala aşyryp bilersiňiz. Ine şeýlelikde eger şu sadlamalary dogry ýerine ýetirip bilseňiz, siz beýleki kompýuterler, ýagny kompýuterler özara bir-birini görýänligini ýa-da görmeýänligini barlamaklyk üçin kompýuteriň esasy ulgamyna girýäs. Hemde şu çep bölümünden ýörüýten tor diýen bölüm bar. Tor bölümini saýlasak, şu bölümde şu wagtky ýagdaýda mende üýtgeç kompýuter ýok, ýagny
Diňe men kompýuterim öz kompýuterime sizin misalyňyzda ýa-ni iki kompýuter şeýle özara birleşdirseňiz size beýlik kompýuteriň şu bölüminiň ady çykar. Şoň esasynda hem siz şo kompýuteriň içine girmek bilen degişli ýöreýte paýlama pencereň kömegi bilen ýa-ni şu bukçaň kömegi bilen degişli haýsy bukça aýdaly ruhsatnama berilen bolsa onda şo bukçaň içindäki maglumatlary okap, ýazyp ýa-da üýtgedip bolmak mümkinçiligini saýlap bilersiňiz. Indi şular ýaly misaly siz kompýuterleri özara ýerde lokal tornyň kömegi bilen birikdirip maglumat alçaş ulgamyny amala aşyryp bilersiňiz. Şeýlelikde şumatky ýagdaýda biz iki kompýuteriň arasyndaky degişli lokal tornyň sadlamalaryny döretdik. Ýani indiki bölümimiz ýani iki kompýuter özara bir-birine maglumat alçaş eder ýaly degişli ýöreýte ruhsatnamalaryny kompýuteriň içki düzüm boýunça sadlamalar bermeli. Onuň üçin her bir kompýuter öz içindäki maglumatlaryna degişli ruhsatnamalar bermeli. Ony tejribe usuly şular ýaly görnüşde amala aşyryp bolar. Mysal üçin aýdaly esenlik bir bukça degişli ruhsatnamalary bereli. Ony şular ýaly görnüşde amala aşyryp bolýar. Häzirki ýagdaýda ýagny meniň misalymda eger men şu bukça ruhsatnama bersem ikinji kompýuter şu bukçadaky maglumatlary alyp okap ýa-da degişli üýtgetmeleri edip bilýär. Şular ýaly amala aşyrmaklyk üçin biz şu bukçany sıçanjyň sag düýmesi bilen häsiýetnama bölümine girýäs. Berde ýagny eleterlik bölümine girýäs. Şu bölümden umumy eleterlik ulgamyny saýlaýas. Bu bölümden ähli ulanjylary goşmalayan bölüm saýlaýas. Hemde goşýas. Bu bölümini gaty ünsü bolmaly, ýagny berden görünüşi ýaly sizin berýän maglumatlaryň ruhsatnamasyny, ýagny berden görüşiňiz ýaly şu wagtky ýagdaýda men diňe maglumatlary okar ýaly görünüşde ruhsat berýän. Egerde aşağı bölümine ruhsatnama bersem, ýagny okap hemde ýazyp bilýän ruhsatnamasyny bersem, ikinji kompýuterdaky ulanjy şundak maglumatlar, ýagny meniň berýän maglumatlarymy hem görüp bilýär, hem özüne alyp bilýär, hem de degişli ýagdaýda pozup ýa-da üýtgedip hem bilýär. Şonuň üçin berýän maglumatyny gaty ünsü bolun. Eger hiç hili howplulyk, zerurlyk ýüze çykmasa, onu öz isteňize görä maglumaty degişli ruhsatnamalary berip bilýärsiňiz. Meniň misalymda men ikinji bölüm saýlaýan hemde paýlaş diýen düýme basýan. İkinji bölümine girýäs, ýagny ähli umumy ýa-ni giňelden sadlamalary. Bu bölümden degişli umumy birikmeni açmalyň buýrugy, ýani degişli belligi saýlaýas, hemde okey düýme basýas. Şeýlelikde şu wagtky ýagdaýda men şu bukça degişli ulanjylar üçin, ýagny ähli ulanjylar üçin ruhsatnama berdim, ýagny şuň içindäki maglumatlary ulanjylar görüp bilýärler, okap bilýärler ýa-da üýtgedip bilýärler. Edil şular ýaly misaly hem beýleki ikinji kompýuterdaky ulanjy hem özüniň degişli ruhsatnamalaryny bermeli bolýar. Şular ýaly misaly eýen bize ikinji kompýuter degişli ruhsatnamalary berdi, ony barlap görmeklik üçin hemde açyk görmeklik üçin, tejribe misaly barlamaklyk üçin şular ýaly görnüşi, ýani şular ýaly izgiderligi amala aşyryp görüp bilersiz. Misal üçin kompýuter bölümine girýäs, ýaňa mellep geçişimiz ýaly çep bölümünden, ýagny tor diýen bölüm saýlaýas. Ýaňy söýlemeseniz menne diňe bir kompýuteriň görnüşi, ýagny öz kompýuterim görnýärdi, ýüze çykýardy. Şu wagtky ýagdaýda men ýaňky döreden tormy ikinji kompýuter hem goşuldy. Şoň esasynda hem berdi ikinji kompýuteriňni görkezle, ýagny ady görkezýär. Egerde men şuň içine girsem, ne görüşüňiz ýaly ikinji kompýuter diýen ýöreýte bukça ruhsatnama berilipdir. Gelin onuň içindäki maglumatlaryny görelim. Berde görüşüňiz ýaly iki sany faýl görkezilýär, ýagny sany bilim diýip görkezýär. Ýöreýte Word faýly hemde ýöreýte prezentasiýa programmasy görkezilýär. Prezentasiýa programmasyny açyk görelim. Prezentasiýa programmasyny görüşüňiz ýaly degişli ýöreýte içinde faýllar ýerleşdirilen, ýagny görülüşi ýaly berde ne degişli maglumatlary alyp bolýar hemde okap bolýar. Misal üçin aýdaly şu maglumatlary men özüme geçirip almakçy şular belgileyäs. Ýöreýte hemde öz iş stoluma geçirýän.
Ine görşüňe diýeli degişli ütkötmeliň esasynda hem men öz ýa-ni ikinji kompýuteryň içindäki maglumatlary alyp bilýän, okap bilýän, görüp bilýän, eger istesem degişli görnüşde pozup hem bilýän. Edil şu misaly hem istendik görnüşli kompýuterleri bir-birine baglap bolýar hem degişli Wi-Fi torlaryny ýa-da ýöreýte kabel torlaryny gurnamak esasynda diňe iki kompýuter däl bu enjamlaryň mümkinçiligi esasynda birnäçe ýani onlarça, yüzlerce kompýuterler hem özara birleşdirip degişli awtomatik usuly maglumat alşaryşyny üpçün edip bolýar. Şular ýaly, mysal üçin aýdaly, diňe bir otogyň içinde ýa-da bir binanyň içinde ýerleşen kompýuterler özara lokal tor esasynda maglumat alşaryş üpçün etmekli üçin iň ýöneki, iň sada hem de iň ansat usuly şular ýaly misaly siz amala aşyryp bilersiňiz. Şular ýaly görnüşde hem istendik ulanyjy aralyga bagly bolmadan eger tor ulgamy ornaşdyrylmasa onda degişli maglumat alşaryşy amala aşyryp bilýärler. Indi şular ýaly misaly biz ýöneki edaraň içinde ýa-da degişli bir otogyň içinde ýöneki usuly lokal torlary ornaşdyryp endi kompýuterlaryň arasyndaky maglumat alşaryşy üpçün edip bilýäris. Biziň indiki bölümimiz Wi-Fi tehnologiýalary bilen baglanyşykly, ýani häzirki wagtda iň öňdäwärji tehnologiýalaryň biri, ýani bu tehnologiýa öňdäki tehnologiýalar seredinde, ýani kabelli tehnologiýalar seredinde özüniň howadan, ýani degişli ýerde Wi-Fi signallar paýlamak esasynda maglumat alşaryşy giňişlikde almakly hem de uğratmakly mümkinçilik gadan bilýärler. Ýani Wi-Fi tehnologiýalary ýörite standart, ýani 802.11 standart boýunça işleýärler. Ol 1998-nji ýylda döredilýär hem de häzirki wagtda öz degişli signallarynyň paýlaş ukygy boýunça degişli derejelere bölünýär. Ol hem öz gezeginde ýörite harplar bilen belgilenýär. Geleň olaň üstüne durup geçelim. Şu wagtky ýagdaýda istendik edarada, istendik otogda ýa-da istendik aýdaly öýlerde Wi-Fi torlar peýdalanyna ýörüýte Wi-Fi routerlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Ýani Wi-Fi routerlar öz iş ukygy boýunça degişli birnäçe görnüşlere bölünýär hem de özara signallar paýlamak esasynda birnäçe enjamlary simsiz görnüşde birikdirip maglumat alşaryşy üpçün edip bilýärler. Şoň esasynda hem gönümel ýani internetde birikmek esasynda internet ulgamyna çykmaklyk hem de ondan maglumat almaklyk ýa-da uğratmaklyk ýaly mümkinçilikler hem gazanyp bilýärler. Wi-Fi tehnologiýalary esasan hem iki signal görnüşde işläp bilýärler, ýani 2.14 GHz hem de 5 GHz. Bu iki signalyň esas tapaguty öz aralaryny, ýani uzak aralykları signal paýlaş ukygy bilen tapawutlanýarlar. Ýani olar suratdan görşüňiz ýaly, ýaňaýşymyz ýaly 802.11 standart boýunça olar şular ýaly harp ýygyderli bellikler arkaly bir-birine tapawutlanýarlar. Olaň üstünde biz has hem aýdyň düşnük bolar ýaly häzirki wagtda iň köp ulanylýan Wi-Fi signallaryna, ýani şular ýaly derejelerde B, C hem de G hem de N harplar has giňden peýdalanýar. Şular ýaly derejelerin esas aýra tynlyklary bu türli Wi-Fi signallary kabul edip bilýän hem de uğradyp bilýän köni enjamlary täze enjamlary özara birleşdirip degişli şular ýaly dereje esasynda maglumatlary özara alşaryş etmeklige mümkinçilik berýärler. Indi ýöneki misal tejribe esasy, ýani Wi-Fi routerlaryň iş ukygy boýunça aýdaly bir öýüň içinde ýerleşdirilende näil görnüşde paýlap bilýär hem de näil görnüşde aýdaly degişli Wi-Fi signallaryna yaramaz täsir edýän enjamlaryň aýdaly işleri barada durup geçelim. Suratda görşüňiz ýaly esasy 3 görnüş görkezilen, ýani her görnüşiň öz degişli aýra tynlygy bar. Geliň olaň üstüne durup geçelim. Birinji suratda üns berýän bolsaňyz, ýani Wi-Fi routeryny birinji otogda ýerleşdirilýär, onuň gapdalyna ýörüýte IP aýdaly telewizor ýerleşdirilýär. Şoň esasynda onuň gapdalyna hem ýörüýte notebook kompýuteri görkezilýär, ýani Wi-Fi routery ören ýakyn ýerleşen notebook, emma onda da görşüňiz ýaly ýörüýte anten üpçünçiligi boýunça ählisi doly işläp bilenok. Sebäbi görşüňiz ýaly ähli enjamlar, mysal üçin aýdaly signal kabul edip bilýän enjamlar degişli ýörüýte Wi-Fi signallaryna garşy hereket edýän signallar hem paýlaýarlar. Şoň esasynda hem Wi-Fi signallar ýuwaşlyk bilen sönmek bilen bolýarlar. Sonra Wi-Fi signalyny görşüňiz ýaly diwardan geçýärde, ikinji otoga geçýär.
Bärde görşüňiz ýaly ýörüýte IP telefoniýa ulgamyň esasyny, simsiz telefon ulgamy esasyny gelýän jaňlaryň ýa-da çykýan jaňlaryň signaly esasyny Wi-Fi signallar ýene hem tiýildigini peseldiýärler hem de sönmek bilen bolýarlar. Hem 3-nji otaga geçende görşüňiz ýaly 3-nji otagda hiç hili signalnyň ýoklugy görkezilýär. Sebäbi aralyklarda bärde hem telewizor üçinçiligi hem de diwarlaryň täsiri hem de ýörüýte şular ýaly özara simsiz görnüşde signallary ýaýradýan enjamlaryň täsiri esasyny daşky ulgamlarda hem daş aralyklarda ýerleşen enjamlarda Wi-Fi signalnyň ýoklugy görkezilýär. Biziň ikinji misalymyzda bärde görşüňiz ýaly bärde görşüňiz ýaly hem telewizor ulgamy aýrylan diňe Wi-Fi routeryň özü ýerleşdirilýär bir otagda hem de oň gapdalyna notebook, kompýuter ýerleşdirilýär. Bärde görşüňiz ýaly doly notebookda Wi-Fi signal kabul etbiljilik kuýup doly işleýär. Emma diwardan geçen ýagdaýyny diwarda mysal üçin diwaryň galyňlygy näçe galyň bolsa hem de onuň içki düzüm boýunça durly demir ýagny armatur görnüşde demirler geçirilýän ýagdaýyny signal paýlaşy kuýup şonu çekin peselýär. Sebäbi diwaryň galyňlygy näçe galyň bolsa üstesinde oň içki düzüm boýunça durly demir enjamlar ýerleşdirilen bolsa signallar şonu çekin peselip gidýärler. Şo sebäpli hem görşüňiz ýaly hem ikinji otagda diwaryň galyňlygyny hem de onuň içki düzümindäki ýerleşdirilen gurallary enjamlara baglykda signallar hem ýoklugy görkezilýär. Sonra üçinji suratda görşüňiz ýaly has hem biraç kämilleşdirilen görnüşi bärde bir otagyň içinde diňe Wi-Fi router ýerleşdirilýär, gapdalyna notebook kompýuter ýerleşdirilýär, bärde signalalyň gowlugyny görkezýär, hem de diwaryň galyňlygy onçokly galyň däl, ýagny degişli durly demir enjamlar aýrylan. İkinji otagda hem görşüňiz ýaly elbetde signal doly derejede tutup bilenok ýöne ikinji misalymyzdaky görşüňiz ýaly ikinji misalymyzda tutanok, emma üçüncü misalymyzda hem degişli diwaryň galyňlygyna laýyklykda 3 diş görkezýänligini häsiýetlendirýär. Ine şular ýaly ýani esasan hem maglumat aragatnaşyp üçin etmeklik üçin enjamlaryň hem de tehnologiýalaryň peýdalanyş usuly boýunça ýagny siz hem öz misallaryňyzda ýagny öz öýüňizde iş ýerleriňizde şular ýaly Wi-Fi tehnologiýalaryny ýerleşdirdiňizde haýsy enjamlaryň täsiri esasyny näil garşydaş ýagdaýda täsir edip bilýänligini hem de olary ýeňip geçmeklik üçin haýsy usullar peýdalanyp bilýänligini şu misallardan siz hem görüp öwrenip bilýärsiňiz. Geljekde hem şular ýa maglumat aragatnaş ulgamlaryny peýdalanmakda has hem durly usullaryny görmek bilen ýani öwrenmek bilen maglumat aragatnaşygyny ýokary tiýillikde uzak aralyklarda alşaşyp etmeklik üçin siz giňden peýdalanyp bilýärsiňiz. Biziň şu günki geçen okumumyz şoň bilen tamamlanýar. Hormatly prezidentimiziň şular ýaly işlemeklik üçin, döretmeklik üçin, ilim usuly işler alyp barmaklyk üçin döret berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jan sag, ömrü uzak, ýyllar bähbetli tutýan tutumly işleri mydama rowaşlygy beslensin.